Paytahtymyzda geçirilen halkary ýaraşyna Türkmenistandan, Vietnamdan, Hindistandan, Eýrandan, Gazagystandan, Gyrgyzstandan, Malaziýadan, Russiýadan, Täjikistandan, Taýlanddan we Özbegistandan 8-10 hemde 12 ýaşlarynaky 129 turgun gatnaşýar. Halkary ýaraşyň açylış dabarasy Aşgabat beden teri we sport baradaky baş müdürlüğiniň ýürütülýän Kuşt we Şaşka mekdebine geçirildi. Bir yerde davaralı ýagdaýda hormat prezidentimiň ýaşy atnaşlary iýveren gutlaw golly. Onda Kuşt oýunynyň gadymy destanlarda türkmen halk herteklerine geçmişde we herkwata da meşgullygy edini atalýar. Tariha altın harplar bilen ýazylan ýapyk binalarda we Sewers notoýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň sanawyna orun alan bu oýun sport görnüşi bunda giňden tanalýar. Kuşt oýuny geçmişde sadranç, şahmat ýaly atlarla meşgul bolup dur. Ol has ýerki döwürlerde uýmuşy hökmünde dörep wagtyň geçmegi bilen barha kämilleşipdir. Beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolan gadymy türkmen topragynda ýaşan ata-babalarymyz beden we ruhy taýdan sagdyn netli terebilemekde Kuşt oýunyna aýratyn ähmet beripdirler. Türkmen türgünlerinin Kuşt boýunça ýeri halkary ýaraşlar atnaşyp üstünlikli çykyş etmekleri hemde baýrakly ornlara munasip bolmaklary ören gowandyrjydyr diýip belleýän döwlet başlamy Ezi diýarymyň sport taryhyna möhüm waka boljak bu ýaraşyň halkary sport hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmaga, parahatçylygy we dostlugy dawranlandyrmaga, olimpik hereketiniň däplerini wagt etmäge hemde ornuşdurmaga, sportyň Kuşt görnüşi boýunça türgünleriň usatlyklaryny we tejribelerini artdyrmaga uly goşak doktoruna berk önemlilerdi. Hormat prezidentimine gutlagy uly ruhyny tileklendiglerini we şowkyny el çarpışmalarına garşylandy. Dawaranyň möhüm pursat ýetip geldi. Kuşt boýunça halkary ýaraş açyk diýilip öňlen edildi. Türkmenistanyň döwlet senasy ýerine ýetirdi. Soňra bugünkü halkary ýaraşynyň açylış dawarasynyň dowamynda bu ýysançly çykyşlara uly ord berildi. Çykyş edenler sportyň, şolsana Kuşt sportunyň ösdürmegine berýän äger tuly ünsi hemde wekilçilikli halkary ýaraşy ýokary derejede geçirmäge döredilen mümkinçlik üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza çuňur hoşalyklaryny beýan edip, ýaşyň başlanmagy bilen oňa atnaşlary tüýsürekden gutladylar we üstünlikli çykyş etmegi arzu etdiler. Soňra ajaýyp aýdym taýly çykyşlar guruldy. Dörlü sport görnüşlerinin wekilleri täsirli görkemli çykyşlaryny ýerine ýetirdiler. Sportyň bu görnüşiniň ösdürmegi boýunça uly işler alyp barýan beden terbiýe we sport baradaky döwlet komiteti hemde Türkmenistanyň Kuşt federasiýasy tarapyndan ýaşyň guramaçylygyna ören jogapkärlik we toplumyň taýýarlyk görüldi. Ýurdumyzda dehini türgünler ýüdaş galmak boýunça çaýgalaryň arasyna wagt ediş we okuw çäherleri alınıp barlýar. Olar sportyň dorly görnüşleri boýunça geçirilýän ýygy-däli türgünçliklere ýerki döwürden başlap işen çekilýär. Şunda ýaş etil sportyň diňe bir işen däl etem aň paýhas görnüşlerini şol sana Kuşt sportyna uly höwesine üstünlikli öýleşdirýärler. Dünya derejesine geçirilen ýaraşlarda da üstünlikler gazanyldy. Soňky ýyllaryň dowamynda türkmen kuşçulary halkary ýaraşlarda 39 medal topladylar. Geçen 2024-nji ýylda Wengriýanyň Budapest şäherinde geçirilen 45-nji bütün dünýä Kuşt olimpiadasyna ýurdumyň erkek we zenan türgünler ýygynylarynyň degişillikde baýhemde C derejesinde eýe bolan altyn medallary olaryň usatlygynyň ýokary dereje ýeteniniň aýdyň nyşany boldy. Paytahtymyzda gahrman arkadamydan başlanýan bilen 2014-nji ýylda urulup bulunmagy bilen 350 okuwçy niýetlenen hemde 500 golay oýun ýary bolan ýürütülýän Kuşt we Şaşka mekdebi Kuşt sportunyň ösüşine täze itergi berdi. Bu mektepde diňe bir okuw türünüşlerde ýa-da internet aragatnaşygy arkaly gün ýaýlymda islenlik derejedäki ýaraşlar geçirmek üçin ähli şertler döredilen. Dawaranyň ahyryna oňatnaşy ýaşlar agdybelikde parahatçylyk we awadanslyk nyşany bolan ak kepleri şekilli howa şarlaryny asmana uçurdylar. Asoda asmana ýerkany ganyt ýaýan bu görnüşler ýurdumyzda hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyň tagalasy bilen berkarar bolan bagtyar durmuşy elime äşkar etdiler. Munyň özi mehriban watanymyzda asly maksatlaryň rowaçlyklary we senýanynyň nowatdaky beýany görli. Halkary ýaraşynyň biziň ýurdumyzda geçirilmegi ýokary netijeleriň başlangyjydyr. Munyň özi
yurdumyzda sporty ötürmek boýunça amala asyrlayan işler üçin hormat prezidentime hoşalyň öz boşly beýanadyr. Munyň özi Türkmenistanyň sport ýurdy hökmüne aqrar edilýänini ýene döwlet tasdiqlaýar. Hormat prezidentimizden başlangıcı bilen köpçülüklerin beden terbiýe hereketini hem-de ýokary netijeli sporty ösdürmek, sağlam durmuş şereretini kemal etdirmek boýunça çäreler milli taglime urly. Sport we ählumumy parahatçylygy döwletleriň hem-de halklaryň arasyna dostluk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy pogtulanymagyň möhüm şerti bolup durýar. Sport bir güç kuwatyň gözelligiň faýdalaşyň hem-de täze belentlikler tarap amtylmagyň aýdyn beýanydyr. Häzirki döwürde Türkmenistanda küç sporty bilen meşgullanýanlaryň sany barka artýar. Onuň jemgyýetdäki ähmiýeti ýokarlanýar. Munyň özi häzirki döwrüň esasy ugrulanyň biri bolup durýar. Aşgabatda 3 günläp dowam etjek halkara küç ýarşynyň dowamyna rapid hem-de blitz görnüşleri boýunça oglanlaryň hem-de gyýlaryň arasyna 3 ýaş derejesinde 12 medallar toplumy ugruna ýarşylar geçirler. Rapid görnüşinde oýunçynyň her göçümine 10 sekund goşmak bilen 15 minut wagt berilýär. Köçdüň çalt oýnalýan blitz görnüşine wasa her göçüme 2 sekund wagt goşmak bilen her oýuna 3 minut wagt berilýär. Ýarşyň ilkinji gününde gatnaşan türgenler öýlerini ukyp durup başlanmaklaryny görkezdiler. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzda köpçülüklerin beden terbiýe sagaldaş we ýokary netijeli sport hereketini ösdürmek Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy tarapyndan başlanan we hormat prezidentimiň başçylygyna durmuşa geçirilýän maksatnamalyň strategiýanyň özünedir. Ogur ýurdumyň döwlet syýasatynyň illeti turýan ugurlanymy hökmünde kesitlenenler. Elbette belin sepketleri yetmek bizim turganlarımız için esasy maksatdır. İşen taýarlyk ýeňişe bolan anam her bir turganlar maksady okunykdyr diýär. Şeýlelikde paýtatymyzda geçirilýän kuşt boýunça halkary ýarşynyň ilkinji güni uly üstünliklere betlendi.